başgalaryny berk taklamak üçin anam, süýgi, syýlaw, hormat iki taraplaýyn bolmalylar. Bugun karar berdim, dözü gelmän aharyňa pikir etde çağalan hakda. Sene günün görürsün, olum görür gününi. Ayt arı yorla çağın etmeli. Dırnağına dar bala, kebir maşgala. Dinlenem kim dadın var, mesful mu? Şükür et Allah'ım. Bugün karar verdim, nemçi beni yağda ya. Gedemlik mi, menlik mi aysana cevap ver. Yeňiş dälir, başgalaňy dağıtmak. Utulmakdyr çağalaryňy ağlatmak. Dırnağına dar bala, kebir maşgala. Dinlenem kim dadın var, mesful mu? Şükür et Allah'ım. Beren dadyna senne ulu baylyk var, o da maşgala. Aç gözüňi insan, ýokmy senden